dönüklüge, ikiyüzlülüge. Gıynansagam durmuşda da duşýas, futbolda da duşýas. Türkiýanyň Super Ligasynda şeýle ýagdaý bolýar. Antalya Spor Başakşehir duşşugyndan öň. Ýani Antalya Spor klubynyň içinden birileri şu wagt Başakşehir'iň treneri bolan Nuri Şahyna oyun başlamazdan öň oyunun planyny, kombinasiýasyny garaşy oyunda näme taktika gurnaly almarda şonu öňünden habar berilenip Antalya Spor'un treneri Erol Bulut bilýär şonu. Sebäbi diýemen 90 minutyň içinde näme etjek bolsam hemme zada Başakşehir öňünden taýýarlyk görülen ýaly diýe. Ne şeýlerek dönüklük, ikiyüzlük ýüze çykarly. Oyun Antalya Spor öz öýünde Başakşehirden 4-0 hasapda ýeňilýär. Soňundan bilinýär bu ýagdaý. Oglanlar ýadyňyzda bolsa, Sälimçi Nuri Şahyn öň Antalya Spor'da hem işläpdi. Sizem şu ýagdaý hakda öz pikirlerinizi belläň oglanlar.